Salam, hormatly yurttaşlar, ildeşler, ağa doğanlar. Biz yine de şu konstitusiyamızın dowamyny halkymyza getirmek üçin yine de ekrana çykdyk. Eee, Arslan Bey, sözü size bereli, konstitusiýany okusaňyz. Sağ olun Bahar Hanım. Esenlikler yurttaşlar. 11. maddede galantyk Bahar Hanım. Onu gepleşendik. Aha. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 11. maddasy bu. Daşary yurt raýatlary we raýatlygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň kanunlaryna we halkara şertnamalara laýyklykda Türkmenistanyň raýatlygyny raýatlarynyň gyýaly hukuklardan we azatlyklardan peýdalanýarlar. Hem de borçlary ýerine ýetirýärler. Türkmenistan halkara hukugyň umum ikrar edilen kaddalaryna laýyklykda daşary yurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara kanunda bellenlen tertipde gaçyp atalgy berýär. Yurttaşlar bilýäňiz raýat sözü nemedir? Gemsizliçi bir sözdür. Vatandaş, yurttaş sözü de butaýdy. Yani raýat diýen söz oka gidipdir. Indi bu taýda näme diýjek bolady bu madda bilen? Hani daşary yurt raýatlary we raýatlygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň ýani kanunlaryna we halkara şertnamalara laýyklykda Türkmenistanyň yurttaşlygyny alyp bilýär diýerde. We ýani Türkmenistanyň halkynyň gyýaly hukuklardan, azatlyklardan peýdalanyp bilýärler we şoňa borçludyr ýerine ýetirmeginde. Şonuň gyýaly bir manysy bar munyň. Soň Türkmenistan halkara hukugyň umum ikrar edilen kaddalary laýyklykda daşary yurt ýa-da yurttaşlaryna, watandaşlaryna soňam we yurttaşlygy bolmadyk adamlara kanunda bellenlen gaçyp atalgy berýär dedi. Şu taý biraz nemerak geletdi. Näýlerak diýsem? Neme? Arslan Bey, men şu demesini neme diýer? Daşary ýurtdan gelen bolsa ene mejburi ýagdaýda gelýär. Urusdan gaçýan öwrat gaçyp atalgy berýär diýer-de. Sen öz Türkmenistanda Özbegistanyň öýlenen watandaşlarymyz bardy. Ýaşyň wagtynda da bu şondan bärdäk gelýän neme? Şonuň aýalyny Özbegistanyň öýlenip alan aýalyny ýurtdaş edip Türkmenistanyň çykaryp taşlady. Şu Türkmenistanyň watandaşy bolupdy, ýurtdaşy bolupdy şol. Ana şolary daşygyzda men näçe ýerde men buga şaýat boldum. Şonuň aýalyny istesen çaga adam sana gerekmi diýip soraýar. Gerek maňa çagam. Onda aýalyny Özbegistanyň graniýasy, Türkmenistan graniýasynyň aňyr çerhedinden aňyr geçirdi. Özbegistan alsa alsyn, almasa almasyn, ýa bildirýän zady ýok diýdi-de Türkmenistanyň çykardy. Ine maşgala bozdy bu ýerde. Bu çagalar atasynyň elinde enesi ýaşadylar. Anýerde men gaçyp atalgy berýäni raýatlykmy berýär, raýatlyk diýe-de adam hasabyna da gören aklar. Neme watandaşlyk, raýatlyk. Menim raýatlyk diýip aýdaýyn şolaryň diline de ýoksa yurttaşlyk bermeli, watandaşlyk bermeli da. Ene bular şonu ýalyk etdi. Ana konstitusiýada barmy şu daşary ýurtdan neme çykarmaly, atmaly, maşgalany bozmaly diýip ýazylmandyr bäde. Näme üçin olar onu ýalyk etdi? Niýazip etdi özüm şunu. Ene bu häzirkem Berdimuhamedowlerim şonu dowam edip otyr. Niýazip öldü de ondan soň näme üçin şu maşgaly bozulan maşgalalar ýyzyna gelsin diýip aýtmadylar. Ben bir tanýanym bardy. Ol aýal gatyk neme biziň ýaşymyzda bar da. Ne çağlarından ayrı Qaraqalpaqsta Özbekistana çykaryp taşladylar şonu. Gelibem bilmedi çağızny görmäni. Soň
O zaman Türkiye geldi, oğlunu şöyle aldırdı, işleyecek diye şey görüştüler. Ya da viza astırmalı diye o yerden gelmek için. Onu ansat almıyorlar. Onu da vizan astırının sonra yoldan geçene pul vermeli. Şonu yani. O niride bunun bir yerde yazılmandıran şu erheleyi ayırıp ayağını Özbekistan tarafı taşarı Özbekistan'ın gelin olsa şu yere çıkarıp taşlamalı deyip kanunda yazılmandır. Yani olur ne için şunu ediyor. Birinciden hem kanuni hiç halka karşı işleyendirler. Bunu halk bunu unutmasınlar. Şu kanun, konstitusiyada bağırsının haysını halk ullanıp biliyor. Kanun deyip barıp bir yerde kanunun gep edip biliyor, aytıp biliyorlar mı? Kanunu bilenlerim var. Kanunu önce gepleşik bolyanlarım var. Kanunu dinleyen var mı? Kanun olur için rezin. İslam tarafımızda çek biliyesi. Haysi yere varsa Näme kanunun gepläwetdi? Kanun biz tarafa diye. Biz islen yerimize çek biliyes diye. Ondan näme diýdim? Gaçwatalga berli diýende ýene bir zat goşaýyn şeýerde. Taliban Awganystany alan wagtynda Awganystanyň türkmenleri Türkmenistana sığınjak boldular. Şo ýerde bar şolar atylyp öldürilenler hem bar. Şonu Awganystany bir türkmen oglanyň özi gurrun berdi. Marçakly oglan. Şo ýerde näçe adamlarymyzy atyp öldürdi diýdi. Bular näme üçin öz türkmenini atyp öldürmäne ok tapylýar bulara. Başga wagtynda düşman aňyrdan eskerlere bir zat atanda gurşun atanda näme üçin biziň eskerlerimiz aňyr gurşun atyp bilmeýär. Atsa-da şu atan gurşuny okuny getirip ýüzüne tapşyrmaly. Iki ok atsa iki oky şonu getirip ýüzüne tapşyrmaly, şoň boşandy. Ýöne Awganystanyň sığınmak için bäri geçenleri öldürüpdirler. Murgat derýasyndan aktyr köý bererler bar eken öldürüp çağalaryň ölsün sondan topladyk diýip aýtdy. Biziň indi şu Türkmenistanymyzda konstitusiýada şu gaçwatalga berilýär diýerler. Biz indi Türkmenistana gelişek atmış, biziň ýurdumyza gelişek atmış zatdyr. Beýle de acımasızlyk, beýle bir jellatlyk gelişen bide. O zaman näme üçin bu bir ýerde gaçwatalga da berip bilýär diýe. Näme üçin Awganystanyň türkmenleri sığındy bize. Ýöne şolary almady, gaýtam şo ýerde öldürüp şolar ýaly indem Eýranda uruş bolup durandyr. Eýranda uruş bolanda şo türkmenler bäri geçäýmesin diýip eskerleri serhede düzdüler. Hani nirde öz Türkmeniniň Türkmen halkynyň nemede bolanda näme? Eýranly bolanda näme? Şolar Türkmenistanyň giden ata watan Türkmenistan. Näme üçin şolara eýe çykyp bilenek? Nirde bunyň gaçwatalygy berýän diýen nirde kime gaçwatalygy berdi? Ýöne Türkmenistanyň içinde näme fettoçular gezipýär. Halk hakkını talap ettirmeýär. Halk üçin kanun, halka karşı işleýäne fettoçular ulanyp bilýär. Türkmenistanyň içinde haýsy fettoçu uly işte fettoçudur, o jaýlarda fettoçudur, ýollaryň owdan ow ýerinden ýörýän, ow iýiçe näme fettoçulara eýe çykyp bilýär, Türkiýeden baran fettoçulara. Birem Türkmenistanyň içinde de fettoçular köpeldi otýar. Haýsy ýeriň nämesi iýçhanasynda geler fettoçu bir sanak geçtik de men şu wagt ýadymda ýok. Ýygyny Arslanbek sen dowam et. Bahar hanım, bar meňem tanışym bar bir sany aýaly Özbekistanly Türkmenistanda ýaşap näçe ýyldan beri ýaşap ýören eken. Çağalary hem bar. Şo senan ildeşimiz vatandaşlyk alyp bilmem näçe ýyllap kösenip ýöredi. Bilmedim häzir aldylarmy ýokmy? Edilýän ýaly aýdyşyňyz ýaly ne Diňe o der, ýa gaýşyňyz ýaly Awganystan tarapyndan gelenler hem bar eken. Şolara hem vatandaşlyk bermendir Türkmenistan. Etdim bol Niýazowyň döwürlerindeki edil şonunky ýaly. Indi soňky ýyllarda biraz Türkmenistan ýurtdaşlygyny raýatlygyny ber oturan dep hem bir halkara guramalarına daşara çıkan wagty
sözümüz bolsun deyip verip başlattırlar mı bilmedim. Sonki yıllarda garaz yankı vatandaşlık verip başlattırlar köpeltirip. 800 sany soň 900 soň 1000 sany şeýitdirip başlattırlar. Bular yani Türkmenistan içinde çağları var, doğulanları hem var. Hatta şolaryň çağlarına hem berilmedikleri hem bar eken vatandaşlyk ýa-ni Türkmenistanyň. Bu hem bir siyasatlarynyň bir nemesidir bularyň alyp barypdyran bir künjegidir bu vatandaşlyk bermezligi. Gaçyp atalga ki asla bermeýärler bular. Beredirondur bu ýankı Taliban özleriniň doganlyk gatnaşyp adamlaryna, şolaryna. Hem bilmedim kanaka gaçyp atalga, kanaka manda ýa näme maksat bilen berip duran olaryň hani näme diýjek bolatyrman. Şeyler toplumlar var eken, köp yurtlarda bar eken şu. Yani adyna bir zat diýilýär munyň. Azyýadyma düşen ýok. Hiçbir yurdun vatandaşı bolmyn ýaşap ýüren halklar, kiçkine etnikler bar ekenlerde. Bunyň ýaly Türkmenistanda hem bar eken. Bular esasy kimler eken? Özbekistanly, Tajikistanly, Tajik halky, soň ýa Awgan halklary bar eken. Şunyň ýaly etnikler bar eken Türkmenistanda. Türkmenistan'da doğulan olsa hem Türkmenistan vatandaşlığı kasap edilmeyen. Son yani internetten araştırıp sonra gördüm. Türkmenistan 91'den 2026 yıla çelle neçe insan adamı yani vatandaşlık verildi desem toşna anlık malumat yok dedi. 32 bine yakın vatandaşlık verildi dedi. O hem dışarıdan gelende Türkmenistan'da köpüsü doğulan ya da gelenlerine 15 yıl 20 yıl bolanları var eken hatta bu Esser Afganistan'a giren vaktindeki 1980'li yıllarda gelen Türkmenlerimizden var eken şu Afganistanlıların var eken şu tayda. Şolara hem berilmeni yürüyen eken. Bular bilmedim ne için mangalı vatandaşlık verilmeni yürüttirler. Bahar Hanım buların siyasatına düşünüp olmadık ki gebir yerlerine. Siyasatyny özüne göre işleýärler da. Kanuniyetini olar üçin işleýär. Daşary ýurtdan barana vatandaşlyk kimlere verildi? FETÖ'çülere verildi. İstese Türkmenistan'da, istese Türkiye'de ýaşaýarlar. Birem şu çağlarına pasport berilen şu inni öýlendi şolanyň 2-3 çağası var. Şu näme gatnap ýördi. Pasport sola gatnap ýördi. Oňa da näçe manat üstüne näme para sorýar. Ondan soň komitete girmeli, ýene bir tabarda aýdyp burun berdi da. Şol oglan häzir näçe ýaşynda? 30 ýaşyna golaýlady. Öýlendi, ýene aýaly bilen nikasy ýok, pasport hiç ýyl dokument ýok, hiç ýyl. Doğulanyňy haýsy güne diýip alsaýar da şo. Doğulanyň näger en asasy bilmese, şu çağı öýlen bilmeýär. Çağı indi uldakan adam boldy, olam bar 30 ýaşandyr. Ya da ýaşamasa da ýakyllandyr. 30 ýaşadol. Men oglumdan has ogludy. Ne şol oglan öýlendi. Köndergeçden, ýene şoň pasporty ýok. Pasport aljak diýip şoň pasport alyp bilemek şey diýip berdi. Şoň ýaly çağlarına da dokument bermeýär. Bu öz Türkmenistanyň içinde Özbekistandan öýlenipdir. Öýlenenden soň olam Türkmenistana ýurtda näme bolýar? Raýatda işleýän bolar, näme diýer? Ana şoň ýaly bolýar. Raýatly. Pasport bermeýär. Gaçyp berilýär. Ýene bir zat edilýär. Türkmenistanyň raýatlarynyňky ýaly hukuklardan ve azatlıklardan peýdalanýarlar diye. Hem de borçları yerine yetirýärler. Nerede yetirýär? Bir tapar maşgala bozuldy. Könürgünçüne näme Waraşyl kolhozy bardy. Kendi Özbekistanyň öýlenenler biziň daşy tarapda Özbek dogullarymız köp bar. Ozan Özbekistanda da olan garyndaşy bar. Gyýyl alşberişe gelýär biri-birine. Ondan soň şu Özbekistanly gelen bolsa hemmesini bir adam bir zan zenan koymadılar. Hemmesini çıkardı bir an hisseden attı. Niye de kaç vakti neme berip duran o?
vatandaşlık raýatlyk bilen zaçorat beripdir. Vatandaşlyk diýýärdiňden sonra vatandaşlyk beripdir. Hemmesi yalan. Ele men şu halkyma şu ýerden ýüzlenýände konstitusiýada hakyňyzy gowja talap edin. O zaman näme üçin ýazyldy bu diýip soramalda. Kanun bir de işlemeyen bolsa rezin diýer bize bizim için rezin istan tarafımıza söz etdiýse kanuny oku, maňa da söz görkezdiň. Sen öz tarapyňa söz edýän bolsaň, maňa da men tarapda da many öwret, menem öwreneýin diýmeli. Yani o Bahar Hanım, yurttaki siyaset maşgala biriksin ya maşgala dikelsin ya maşgala berkesin diýilen neme yok. Munyalı siyaset mi, politikalı parlany yok. Diýen maşgala dağıtmak. Serdi otursan, şo döwürde neme diýer maşgala dağıtıp geleýär eken. Awa niýe özü başyn başladı bunyň mara maşgala bozmak. Özbekistana çıkarıp sığmak ya da başka bir yere. Yani Rusya'dan öğlensen çıkarıp sığmaz da onu deri vatandaşlığı 2 gecegen verirdiler. Hiç katlatmazlar. Bunlar da orta bitti iti olansan şonyalı onu kulluk ediyorlar da. Yani nemde ha. Bunlar var ya nehil ediyor. Türkmenistan nehil edip alıp var ya. Maşgala bozulsa o zaman halk dağıyor. Eğer heleyine düşman ol ona düşman, çağalar ayalı ekitmeli, adamsız hergesdan olmalı, o zaman kahar gelmeli, arak içmeli, beyran olmalı, o zaman erkek diyen tohumu yitirmeli. O zaman ne etmeli zenanlarım, Türkiye'ye gitmeli, äre varmalı, Rusya'ya gitmeli, äre varmalı, Dubai'ye gitmeli, äre varmalı. Deyip Türkmenistan'ın halkını var, böyle qarım qatım etmeli de, o zaman qovuli nemeni, Türkmenistan yurdumuzu talamak için qowulyar. Yani olar öz-özlerinin oraşyp gezýär. Kimden ogurlap otyr. Rezillik de açasan ogurlap özünün samolyotunda tuvalede gapsy altından halka moza talçyk gezmeli. Yani şoň üçin bu nemani özüne göre ullanýarlar. Özünün gerek adamlarına kaçvatalga verer, sığınma verer, vatandaşlık verer, FETÖ'çüler nehil oğudan gepliyeler. Yağ çalınan köküyalı yılpıldaşıp, olar deri neme alar, ya olar öz adamları. Yöne başka bir halk, garip halk değil mi? Biz bay halk olmalı, aslında da. Yöne garip halk diyen adı vermeyene gayrat edip oturuyorlar da. Garip, bir qaramayak. Öňünçe qaramayak diýen söz da gaty agyr söz o. Gaty bir bigayrat da qaramayak diýmek bir bigayrat diýmek. Öz öňünde öz maşgalaryny gorap bilmeýän bir bigayrat diýmek. Ýani şol ýaly ýagdaýa getirdi halky. Gaçwatalga berýärmiş de. Neme Awganistanyň türkmenler Türkmenistanyň içine geçdi. Ol gaçwatalga berilse, sığınma berilse, bilem olar diklenmäni bilýärler. Sen Awganistan, o dağdan çöwür kesmezler, olaryň gaty bilimi bu işle. Türkmenistan Üniversitesi bir oğlun okap barıpdyr o ýere. Magtymula adyndaky näme institut diýdim, üniversitet diýdim, okudy. Barandan soň egzamin alanda oğlan hiç adam bilmezdi. Diňe çäre bilen oturdum diýdi. O ýerde gaty institutlary, zatlary gaty güýçli. İnglisçäni bilýärler, çağalar İnglisçe gepläp otyrlar. O zaman olar Türkmenistan'a gelse, birem eline silah oynatıp beren oğlanlar olar. O näçe ýaşynda, 8-9 ýaşynda burnu sümüklijedir, balagy ýyrtykdyr, ýöne elinde silahly daşalar. O zaman sen türkmenler Türkmenistan'a alyp bilmez, alyp bilse heýt diýmäni biler, halk bilen agzy birleşse güýçlener. Şoň üçin hem Awganistana türkmenlerimizi Türkmenistan'a aňsat getirmejek bolup talaşarlar. Atar, öldürürler, erdad ederler. Men hakyky türkmen diýer. Bizimki ýaly degradir edilmedi de olar kendir. Olarda mertebe düşünjeýem bar şonuň üçin. Olarda bizimki ýaly düşünjeler ýok. Awa. Biz çoğu alem ors hakym bizim nemämiz peýgamberimiz Rusya diýip demekdir. Ýykdylar şu tarafa
Hälem şu gidip otelini ortağalar ama neme diye arabası jyğyldy. Ya o şu Niyazov'un maşgalası ýaly etdirler-de Türkmenistany ýa-da. Niyazov'un özü näili maşgalasy bir adam eken. Dinemede. Hani ayalı zady näili maşgalasy adam da gepen kıskası. Maşgala gymmatyny bilmeýärsoň şoňa göre hem Türkmenistany ayarladylar, düzdüler-de. Türkmenistan hem şu Santa Barbara etdiler gepen kıskası. Aralmana. Hmm. Şunu yazıp gelin aslında diýdi de bıcagaz kulcagaz diýdi. Özüm Türkmen däl bu diýdi Eýranly Gyzylbaş. Bu diýdi Aralmaga geldi diýip ýaşullar şonu ýalaga gepdiler da. Bu näme diýip hasaby aýaly äsgerena o bara o aňyrda oturdy ýürlen adam geldi de Türkmenistana gelip men prezident boldum diýdi de halkdan aralmana başlady da. Halky çökertip men diýdi men diýdi da, men geçmez eret diýdi. O sen öňkü depilip itilip kakylan neme, etim tokly, soň halka nemetdi. Halkdan araldy, özüm Türkmen däldi, o Türkmenistanyň baýlygyny sömürmek onkuda. Türkmen däl, maşgala bodular näme. Şonu ýaly Eýrana gidip gördü, özüni gijeňledi, Owganistana gitdi, özüni gijeňledi. Şä olaryň paşa bolmagym üçin paşa bolaýyn-da bular maňa golda bersin diýdiler. Olam bolmaýan boldy, soň arasyny kesdi hemmesi bilen. Ene şoň üçin hem sygynma berilmeli ekeni Türkmenistanyň kanununda bar eken şuda. Şu da ulyna neme halka garşy ullanýarlar. Watandaşlar munan berip belläň. Tamam. Geçeyim Bahar Hanım. Hoş, geç. Hı hı. 12. madde. Eýeçilik elde girilmezdir. Türkmenistan yere önümçilik serişdelerine gaýry maddi we intellektual gymmatliklara hususy eýeçilik hukugyny ikrar edýär. Şeýle hem olar raýatlaryň birleşiklerine we döwlete degişli bolup biler. Döwletiň aýratyn eýeçiligi bolup durýan obýektler kanun bilen bellenilýär. Tamam. Döwlet eýeçiliginiň ähli görnüşleriniň deň goragyny kepillendirýär dedi. We olaryň ösmegi üçin deň serişdeleri töredýär dedi. Şertleri, başlan şertleri. Kanunda gadagan edilen usul bilen edinilen eýeçilikden başga eýeçiligiň muzdursuz alınmagyna ýol berilmeýär. Diňe kanunda göz öňünde tutulan halatlarda eýeçiligiň muzduny töläp mejbury almagyna ýol berilýär. Bu 12. maddesi. Goşjaňyz barmy Bahar hanım? Şunu deme başında eýeçilik elde girmesizdir diye. Söyledimi? Men ýalňyş duymadım. Türkmenistan yere önümçilik serişdelerine gaýry maddi. Ondan soňra hususy eýeçilik hukugyny ikrar edýär. Soňra näme diýär? Deme döwletden emetmeli diýim, aýratyn eýeçiligi bolup durýan obýektler. Sen özüň biraz ýorumlasaň, men şu bar nemede buloýlap ýazypdyr da bir neme döwlet 20 000 içine diýipdir. Bir görseň ýene de döwlete degişli bolup biler diýipmi näme? Ýa. Şimdi şu maddanyň men eň esasy bir ýerini başyndan şu üstüne çekmek isteyen yerim eğerçilik elde girilmezdir dedi. Şunu hem vatandaşımız edip belli yadınızda saklan. İzne devam edin ya Türkmenistan yere önümçilik şertlerini de gayri maddi ve intellektual gımmatlıklara hususi eğerçilik hukukunu ikrar ederdi. Türkmenistan'da yani önümçilik olsun yere yani seriştelerine de gayri maddi ve intellektual gımmatlıklara şu zatlara dedi yol beren kanunu bir döwlet ýurt diýip
ikrar etmişde özünü Türkmenistan. Ama Türkmenistan'da hem şu intelektual diyen zat yok diye şonun adamları yok ediyorlar. Yerin olsa elinden alınıyorlar. Önümçülük asla halka verilen yok. Çalaca bir berenial hediyeler edilendir, oyan vaxtlayındır, elinden alınayandır. Türkmenistan'da şunun yalı. Hakkı realisi bolup duran. Indi var ha. Doğru değil mi? Hı hı. O doğru. Indi var ha. İyiçilik elde girmesidir bolanda halkın iyi olup bilen zatı var mı? Ya bektarlık yeri var mı? Edir Ya Türkmenistan'da, da bir Türkmenistan'da yok. Bakalım. o yönü iyiçilik elde girmesidir deyip aydınlı neme diyen de men elde girmesiz olsa onunla nemçiyse birine mellek deyip veriyen iznanam onu istem vaxtınam cahı yıkıp biliyen. Sen bana mellek deyip verenden sonra sen nemçin elde giriyorsun o elde girmez değil mi? Elde girmesizdir diye. Dine mellekten aydalda. Sana yer diyende yer vermeye. Ben yer alacak olup 2 hektar yer alacak oldum. Dine pahta ekeceksin neydi? Tahta ekeyim, onun deydi, neçe tonlu deydi, 5 min, dur 5 min deyin, kilo gidip barayım ben. 5 tonlu 200 kilo beriyan deydi. Eğer son berip bilmesen deydi, 3 ay içinde, 3 yıl içinde deydi, bu yeri elinden alıp bileyen deydi. O yer menki olmayayım deydim, ben alandan sonra deydim, ben bir topal pul төлeyeceğim ona. Şonyalak deydim. Öňündenem gitdi aýtdylar maňa. Olar ýazat ýok, gitme. Sana yer bermeýärler, berse de bir topar puluňy alar, berer, ertirem elinden alar diýip. Ben inanýam oşolara diýip. Onda men kanun boýunça gitmedim de ýöne ödüm şeýle gepleşip gördüm bir kalgozyň başlygy bilen. Sonra ýok diýdi, 3 ýyldan soň diýdi, pata planyň dolmasaň diýdi, iyi diýdi 3 ýyl. Biz diýdi o ýeri sen elinden alat diýdi. Yer diýdi, hökümetiňki diýdi, döwletiňki diýdi. Bir yerde eýetçilik el devirmesizdir diye. Ben ya da şu yerde magazinim var ya da bir zadım var. Nem için gelip el devirip bilýärler. Arslan Bey bir tat diýjek boldum, sözüň bölüp boladymsa. Yok, Bahar Hanım. Bölmediniz. Dedin şu elçilik elde edilmezdir deyip nemçe şunu konstitusiýaya içerli girgizilip yazılıpdır. Şu gönüden gönü bizim durmuşumuz bilen bağlı. Bizim geleceğimiz bilen bağlı şu zatlar. Mertebemiz bilen bağlı. Yani maşgala kuruluşumuz bilen bağlı şu zatlar. Elçilik elde edilmezdir dedi. Seyredin hazır benim elimde yankı. Bir işlep kazanan bir zatım var olsa mesela ben bunu neslime geçiremem. Ben bu tayda bir yankı başka bir milletin oyuna gidip yetimçilik etmezdim. Ben elçiliğimde yerim bulanmasa. Bunun tapusu verilen olsa Sapayan'ın ayçiyalı. Bizim elimizde hiç elçiliğimiz yok. Hatta maşkalarımıza elimizde derler bizim. Ben yankı Daşarı'da gidip birinin yetimçiliğine edip çağlarım ben. Sizlere bir 5 manat pul koyarım deyip ştaylerde araçlıkta yaşap yürüp ben kemsinmezdim biliyorsunuz mu? Bir men der bunu tutuş Türkmenistan şunu yalı kemsinmezdi. Ya eğçilik denilen zadımız bizde hiç zadımız yok. Bizim halkımızın dine eğçilik hazır aklına yurdu hem gelen yok, toprağı hem gelen yok. Dine Türkiye'deki işler bir işi göz önüne gelir. Eğçilik. Şonu değerli bilen bize halkımız. Çünkü eğçilik düşünce bizlere yani katı uzaklaştırıldı. Bunun kımmatlığını, bunun ya düşünceler bizim halkta yok. Ya gülünüm edilmedi bunun ya eğçilik düşünceler biliyorsunuz mu? Bugün olsa yaş gelinlerimiz benim. Kim kimin önünde yetimçilik edip yürüyen. O enesinin patronundan hediye. Şu neydi bir aşağılayıcı sözler. Bizi aşağılığa getiren zat bizim elimizde, elçiliğimizde zatımız yok olur için. Yani bu madde işlemeyen için biz şunu yalı olduk. Gönü durmuşumuzun içi yani şu cazi yeri. Yatı çumurdur bu yankı. Durmuşumuza bağlı yeri. Yöne yerden kansaya girgizip yazılmaz ki. Elçilik elde edilmezdir de. O neme?
Neme Arslan bir yeni bir zaten geçen nesi biz təzə Türkmenistan'ı başladık şeyler mi? Şondan biz şu yine haberlere çıkarıp oturuyoruz. Ne misal olsa çıkarıp oturuyoruz. Hazır birazcık köşeşti bular. Ön şu yerden dolar alıp gidiyorlar ya yanında $1000 oluyor, $500, $300 oluyor ya. Aeroportta şu dolarlarını elinden alıp kalıyorlar. Elinden alıp kalıyorlar şu dolarlarını. Anırıp yine yol kirebilen geçip gidiyor. Nerede elde girmesizde? İndi haberlere çıkarıp şonyal edip oturundan son biraz dilinde işlemeye, elinde işlemeye başladılar. Yoksa var ha, o zaman deme kömürümüzden bir gelin gitti de şu çağlarına akıdıptır nemeni bahası, yazılan bahası bilen vardı bilen duruyor ya yakasında. Şonyalak teyze giyilmedik zaatların hemmesini elinden kalktırlar. O bolmasa da geçen hafta sonra o tuttu diye ne alak bolmuyor, o ne alak bolmuyor. Yani bir şeyden Türkiye'den akıdıp yürüyüp akıdıp satıyorlar. Olan kademiye bana mendeşki diye çağlarına padarka diye elinden sıfırıp ayağına, spor ayakkabılarını alıptırlar. Türkmenistan'da da vardı da o zatlar bazıları da yine berden baranla eline seyredenler bir neme diyorlar. Türk mal deyip kovuluyorlar. Şonyalaga barına keşke diye bahalarını ayırıp diye her kaysan bir gezer juvat kaysan bolsa kendi şeydi pişman oldu şaya. Ana şöyle gelin Türkmenistan'a köylü önce gidende Şonyalaga gittiler. Yani de elde girmesizler. Dine sıcağı sen zatını da aç göz. Kavurmağına kalktıra. Geçen kavurmağın hala uçuyor. Değil mi? O sen daha gektarlap yerin olsa bunları özün öldürür o zaman neme der sen kellen kesip gömerlerine neme dünkü doğru gepleşik ettiler kızılar var tarafta. Yani tragediyası bu 80.000 manat için o ayağını öldürdüler. Sonunda sonun kapısıdır. Sonunda kapıcısıdır yeni hükmen son elinde polisiye de bir par getir olur. Yani de git otur kersen getir olur. O nemede. Esası bunların rol oynayan. Başlan sözünüzü bölün. Yani şu polisiyeler neymiş şu an aşağılık işler edip yürü. Çünkü şoların eğitiliğinde hiç sadı yok. Şolarım eğitilikli bir yeri toprağı olan olsa şonun yalı polisiye olup aşağılık işler edip yani bir ağacın aşağında bukulup durup halka topulmazdılar da. Şoların özlerinde yok eğitilik. Eğitiliksiz yani topraksız halk şonun yalı aşağılıklar ededi. Başlan O çok elindeki diplomam özünki de polisiydi. Bunlar ne diye azıcık aylık veriyor ya. Demi de halkı demirsin diye de. O zaman halk onu yigrenmeli. Onlar halka düşman, halkı sömürmeli. Maşin geçip arayamazsa ağacın aşağını ton koyup yatıp deme pul almak için bir dakika zomp etip maymun yalı olup çıkmalı, pul almalı. Hani şun yalı halk birbirini iyisin de bizim ediyen cinayetlerimizi bunların vakti bolmasın, şuna akıl yetmesin diye de onu birbirinden bir küçücük zaatlarının orası geçsin. Bizim edip oturan ullakan oğurluğumuz, o turbadan gidip duran ullakan baylıklarımız o zatları bilmesin diye. Şunu birbirinden ettirsin ben. Ben diye şu tercih Türkmenistan'ı diye şunu dinleyen sizi iyice gider dinleyen diye. İndi diye bizim Türkmenistan'ın karşı çıkıyor. Ben şu at bile oturuyorum diye. Şol oğlan 70 gün çık. Ben de hiç bilmiyordum nerede. Şu tezerek bir yakaytıdan diye sayuz olsa da bir kutulsak şulardan bir şey de düşünüyordum nerede. Siz diye iyice gider dinle oturup indi men diye ne yanlış düşüncem var ekan diye indi düşünüp oturuyorum şu zatlara diye. Bizim yerimiz yok. Melleğimiz hem özümüzün kıdalda. Sana cahil saldık mellek veriyor. Sen kımış ben kıdal, sen kıdal, senin kıdal. Yine de utanmadan iyicilik elde görmesizdir. Neme de gelip Türkiye'de neme Türkmenistan 4. yerde duruyor baylıkta diyor. Ana onda baylığı görküz de bize. Bankaların aç, pulun var mı?
Studentler okat verir olan pul vaktinde gelen ağa, hiç gelen ağa. Anırdan yatırıyorlar, yöne yatırdım diye gelen ağlar. O sen bir de bayraklar hani bize görkez açıkla. Hadi bir ayda di şunu yalı banka diyene salgıttan di şunu yalı pul geldi di. Hadi bu halka di bölünüyor di. Yine bu daha şurada koy veriliyor di. Yollarını becerdi. Adamlar bir batsa bu kurda ola geliyor. Birini çekip çıkartıyorlar batkan içinden. Hani nerede olsan deme. Nemze de el değirmesiz. Kimin yeri var, kimin melleri var. Bir adam çıkıp aysın, ben mellerim. Men jaý istesem bir kaptal edip salýan, istesem men iki katly villa edip salýan, istesem öňümden men howuz urýan dip aýsyn diýeri. Men melleg aldım, menem melleg aldım. Melleg özü çydygyny çydyp berýär. Berinde jaýyň, berinde de maliýatagyň diýip. Jaýda otur maliýatagyňda iksan sygyr sakla, onu hiýdigin sen ýysap otur diýär. Ya gaýratyn ýerim ma mellegim ma melleg berýär ha, 6 sotuk, 8 sotuk berýär. Onuň içinde näme çykýar? O mellekler Öyle adamlar bağışlan. O mellekler hem şu halk güýmensin, bir zat edine oturun mene bir adam ýaly ýaşaýan ýaly bolsunlar diýip bir güýmemek üçin paýlanýan mellekler. Meňe aýdyl diýip zatlar. Çay salıp göründü. Çay salıp göründü, çay salıp başlıyor. Onun içinde 10 yıl geçiyorlar. Çay salacak deyip. 10 yıl ömrüm gidiyor. Ben şu an 30 yaşında olsam sen 40 yaşıyorsun. Ondan sonra o çağların geçiyor. Onlara bakacakken orası gidiyor. Mal olup gidiyor da. Yani şey tükesin diyor ama o işleptirler eyvallah be. Bunların var ya bir haramzadalığı, kellesinin belli işleyişini var ya. Bu yönü kovzada şu an Türkmenistan kaytadan kuralı halkı kovuluk ettiyse bilmez o net kuruluyor diyorlar bilmezler. Yani şu halkı sömür dağıt diyeceksin bunlar var ya kellesi kovu işliyor. Ava. Kaharlanmayın. Biraz devam edin. Bakalım siz biraz köşesin. Ben devam edin. Seyredin. Şu 12. maddenin şeyler bir tezlerinden bir giriş edin de. Yani eşlik elde edilmezdir. Şurada elde edilmezdir diyen söz alalım. Son Türkmenistan'da yere dedi. Elde edilmezdir diye düşünelim. Önümçülük elde edilmezdir. Yani önümçülüğün serişteleri, stanoklarıdır, yenen bir zatıdır. Şonun yalı kurallar elde edilmezdir. Mesela gayri maddi olarak elde edilmezdir. İntelektual gımmatlıklara bulara elde edilmezdir. İntelektual gımmatlıklara neyle bana veredir? Ben düşünüşümce hani bir adam bir zat oylap tapıyor. Gidip Notarus'tan şunu men falanca oylap taptım. Falanca deyip oylap taptım deyip registrasyon ettirdi. Şonun yalı bir gımmatlıklara elde edilmezdir. Yani Saparağa'nın ideyalarını ne uğurlap öz hatlarına yazdılar şu vaxtlar ya her hem şonu yazdılar. Yani şu intelektual gımmatlıklar da şonu elde edilmezdir dedi. Yani şu intelektual gımmatlıklar şu. Bunlar olsa günden güne uğurlu dediler. İntelektual olsun başka gımmatlık olsun. Şimdi kursusu eğerçilip şu hem elde edilmezdir dedi. Son şeyle hem olar da o indi bir tay başka şeyler giderdi. Yani hayatların birleşmeleri, neyle birleşme, gözüme neme geldi, dernek mi, yeni bir zatlar olaydı. Şonun yaldatlar ve devlete değişiklik olup biler dedi. Şolara mı elde edilmezdir diye oturan da bu tayda. Yani devletin, ayratın eğçiliği olup duran obyektler kanunla bellenendir dedi. Şu devletin stratejik zatları oluyor. Hani elektrostansiya yine bir zat şonun yazatlar bularım kanun bilen bellenen diye bolatlar da bular. Şu elde edilmez diyen yeri has şu tayını şu düşünceye uğrasım yaratıranda da bakar kanun. Yani bizim elimizde kayıtlarımız elde edilmezsiz bir zatlarımız bolsa mesela bizim yeri yeri yazıptırlar madanın içinde. Benim yerim bolsa ben dışarıda birinin yetimçiliğini etmeye giderim mi? Ben bana yerimde yetimçilik edemem. Benim hiç mesele çağlarına görelde verediler. Yani diri görelde edip görkez atırlar seyretmene. Şunun
vatanında yani kanunu hukuku yüreğini yok. Ya şular Türkmenistanlı mesela şular öz yurdunda kanunu hukukunu talep etmeli kalkışılar. Senin yetimçiliğine de oturan oğlum kızım de bir misal ölen oğullarına kızına durmuşu tecrübe kazandırır otellarda. Yani bunun yağlı kemsinmelerde yaşatıyoruz biz. Bizim halkımıza en olsa öyle tasarrufta iş varmış. Falanca gelinle beraber ikisi bile işlep katlı gol kazanıptırlar. Bunun yağlı zatların propagandasını kimden ediberediler Türkmenistan'da. Nevşetmeli halkı dışarıya kaçırmalı, çıkartmalı biz. Yani elçiliğimiz, bizim tamam elçiliğimizde yerimiz olan olsa da biz her ki düşüncelerimiz var bizim mesela. Özümden misal alıp etsem, alcırap gepleşimiz ya bir kere gittiğimizi kısıp duruşumuzdur bilmedim. Elin uzadan yerine yetmeyişi, maskalarından ayrı oluşum. Bunun yağlı düşüncelerde bir yaşamazdık. Bizden yerimiz olmasa. Yer özü bir ayrıtın bir adamın neyse mertebe, bir ölümcülük düşünceleri veren bir heysiyeti var. Yerimiz olan olsa. Biz şonun yağlı bir adamlar olardık. Halk olardık. Halk. Bütün halkımız şonun yağlı olardı. Bu düşüncede olmazdık gepin kıskasında aytsam. Ama Hakikaten. yukarıdan seyredip bilen Deme, bir halk olardık biz. Hı hı. o şular var ha. Hı hı. Deme el değirmesiz diyene sen özüne erkin getir ha. Selda mi? Sen yerin yok, istasın yok. Melleğine mi yok? Mellek seninki de. Sen cay sal. Yani seyrediyorlar, TikTok'a bakıyorlar, yine şu cay salınıyor, şu cay diye satılıyor, yine burada, yine hovuzlu, taşından ardı ediyorlar. Pul topla al, ertiyorum şonu gelip yıkıverir. Yani şol adam eline doğru kayıkmaz. Sen şonu adına geçirip olandan sonra bir gün yaşarsın, ondan sonra bir yerden yol geçiyor diyor, ya da bir yere yeni bir zat diyor, yeni bir bahane tapılar. Bir yerden başka bir zat salınmalı, devletin yeri, senin yerin değil o. Şunun için şu cayem yıkıverir. Onlar kim özlerine değişti adamlar, yer alandır, satandır, ne için satacak oluyorsunuz, sen nereden biliyor? Belki de her bunlar yıkılacak. Şoň üçin men satayın birine gelmeyin. Şonu ýalakdatyr köp boldy. Öňüne ýasyp aklına ýykyljagyny bilýär. Şu ýerden ýykylýar şu jaýlarda öňünden myş ýaýranyň birine gelmäpdir. Nime diýdiler, gaçýardylar. Birine satýar. Satyp adyna geçirip puluna malandan soň oňa näme? Maňa men nädeýin? Bar ýyktyrma diýer. Näme diýip bilýän sen? Aeroportdan ýoldan geçendir. Sen elde görmezsiň. Sen şeýledämi? Yani özüň. Ýöne aeroportda Türkiye gaýdany şu aýallara men bilen bir giýje bolýan, jins aragatnaşyga giýilýän, osan geçirýän bolmasa geçirmeýän Türkmenistanyň içine galyp goýan aýallar bardyr. Geçirmäni kösäp, bilet alýar, ulk samolýetde geçip bilmeýär, onu izin alýar, ondan soň şonuň $400 bolsa $200 alýar. Biletiniň dol pulunu alyp bilmeýär, 2 günden soň ýene gelýär, bilet alýar. Şeydi kösäp süründirýändir. Ahir soňunda oň ýandaky pullaryny berip şeýdip şunu al gaýrat et beni geçir diýip. Näme gaýrat etip biz geçirmeli? Men ärim bar Türkiýede, men gitjek diýmeli-de. Ana olaryň elinde şolatda kanun halka garşy işleýär. Yani şu ýoldan geçirmän alkalyn nemesiniň jenanyň ärine gyzyny berjekmi kal? He? Men gyzymam barsyň, sen bärde kal diýemi ka. Şonu ýaly şeýle bir düşünjesi barmy ka? Biriniň maşgalasyna sen nähili aýdyp bilersiň? Ýoldan geçirmeýän, onda gel bäri bir kabinete çağır, sen men bilen bileçin saragatnaşyga girsen geçip bilýän. O ne bala agyr söz o. Sen özüň elde bermesiz däňsiň da. Ine kanun şeýle işleýär. Indi şoň üçin aýdýarlar da, rezin diye. Biz İslam tarafımıza çekildiyiz diye. O zaman dedim, bizi rezinden duran yerine duruyor, şu kanunu bize doğruca işletmeli, biz hakkımızı talep etmeli. Elde vermesiz diyen zaten elinde yapılacaktan sonra yer alacak mı? Yer vermana bolonşa. Ya kanunda var. O zaman
Türkmenistan'ın içinde raýaty, daşynda raýatlyk berliği ýene bir topardak ýazypdyr da. Näme üçin Türkmenistanyň Türkiýede durmuşa çykan gyzlary, jenanlary näme üçin uçatdan çykarýar? Ýere watandaş bolanyň näme üçin Türkmenistana da watandaş bolmaýar? İçine daşyna diýip gepleýär. Näme üçin o ýerden watandaşlyk çykarýar? Özleri her ýere watandaşlyk bolup berýär. Vatandaş bolup berýär. Dubaýda watandaş bolar, her ýere watandaş olara bolýar, ýöne halka bolanak. O zaman näme diýmek bolýar? Kanun halka garşy işleýär. Ine bular var, halk düşmany, watan dönümi. Ine Türkmenistany şey diýip çökerdi, otyr halky şey diýip çökerdi, otyr bilimsiz goýup otyr, saglyksız goýup otyr. Hemme tarapyna düşürip oturan bular watan dönümi, halk düşmany. Şu kanuny ýazypsyň, näme üçin bular ýerine ýetirilmeýär? Şo ýanky bakardan öňki gepleşigimizde bir maddada aýdyp geçipdik näme diýip. Bulan konstitusiýasynda ýazan ekenlerde Türkmenistanyň watandaşy bir ýurtdyň watandaşy bolup biledi, iki dwany gражданства ýok diýip ýazyp bolduran ýeri bar diýjek bolupman. Özleri aýçyňyz al Dubaýda watandaşlyk olup alyp ýörler, ýene başga bir ýerlerde. Soň siz ýangy bir nemeni aýtdyňyz. Bizim zenanlarımız da şehirde çıkacak vakti men bilen bir yatıp dursoň uğraşacak, yani çıkaracak pasportuna peşet koyup deyip şoňalara bir ýerine aýdyp geçdiňizde tam ojunda gepimiz kysgasy emigrasiýa diýjek. Indi bir gelin, hakykat bir gelin öňünçe bir aýt ben bölmäýin. Şo häsiýet şonuň ýaly näme üçin şonuň ýaly hereketler edip durşalar. Sebep şolar, ýanky öz eýçiliginde ýeri bolmadyk adamlar şolar. Bizim halkymız tutuşluğuna hiçbirimizde yerimiz yok elimizde. Eğer yerimiz olup biz ýanky yerimizde işlep ýanky da önüm öndürüp yerimiz bilen işleşen bolsak diýjek bolatman. Hakyky tebigat bilende ýanky aşağılıklara birinçiden başvurmazdyk. Ýa-ki bir rejime aşağılık işlerini işlemezdik. Rejime ýawraly edip bermezdiler. Ýanky eýçilikden, ýerden uzaklaşan halkyň häsiýeti şo. Bahar hanım. Bular tapod ýok, bular öz zenany bolsun, ildeşi bolsun, bular kemsizlik bilýär, sebep bizlerde ýer eýçiligimiz bolmadyk, halk biz. Elimizden alınan bizim yerimiz. Eşi yerimiz olan olsa şunun ýaly aşağılıklar edip ýüreýän erkekler bolmazdy. Gidip gorardy, inim ayaldan sen niye daşary ýurda gidiyorsun? Näme sebepden gidiyorsun diýip bu soragy bererdi ýanky. Namartçylar diýeýin. Näme üçin gidiyorsun? İş tapamam. Gel. Hiç gitmezdi. Hiç gitmezdi. Yurttaşyna hiç gitmezdi. Sen ýeriň var, sen ýerini bir zat etjek bolarsyň. Şeýledämi? Sen bankdan pul alarsyň, ýerini goýarsyň, ýene bir zatyny goýarsyň. Sen var o wagtynda var halk bir agzy birim bolýar. Men şu zat etjek bolýan, men pulum ýok diýse ýam halk birini kömek edýär. O zaman yurttaşyna kim gitsin? Sen ýeriň, meniň ýerim bolarda men näme üçin turup bäri geleýin? Men ýerimde bir zatlar ýöretjek bolaryn, azdan ederin, şeýdip ulaldyryň bolar. Onu edersin. Bular var nähil diýsem, näme diýer? Äskermeýe halky. Sen ayal, zenan maşgaly, biriniň zenany şeýdip bar, sen ruhuny öldürýär da. Ýam şu gepi aýdýar. Soňundan ilk aýtdy da o gelin, bahar men 2 gün özüme gelebilmedim diýdi. Ýakamy tutdum diýdi. Sen ne çykyş edýän? Näme üçin bahar gepliyaka diýedim diýdi. Gitdim diýdi ýolda maňa şu 2 gün özüme gelebilmedim diýdi. Köp wagt şeýdik diýse da. Osan ýene de gepleşip oturduk da ýöne hiç mi aýtmady sebäbi maşgalaly da olam durmuşa çykan bäri. Maňa diýdi şu kabinetin içinde diýe da. Şu kabinetiniň içinde diýe maňa diýen taşak boldy diýe. Näme diýen şey diýdim diýe da men bilen şu ýerde bir gezek bol, geçip gidiverdi aýtdy diýe. Ýok diýip diýe sen näme diýip dursun diýdim diýe. Elim aýagym diýe ısgynym açdy diýe da.
zor durdum diye özüm diye sonra diye de näme dip dursun sen dip şey diye berenden soň osan sumkasından alıp hemme pullarını alyp galpdyr. Nol bolup getdir. Ýanynda hiç ýeli pul ýok. Osan bärden aeroporta gelip ärine jaň etipdir. Beni gelip al ýanynda hiç ýeli pul ýok. Gelip diye aýdyp bilmedim diye da pulumu sogdum diye aýtdym diye. Meni Türkmenistanım maňa şu zatları etdi diýip men diye ärime gurrun berip bilmedim diye da utandym diye. Näýli bir memleketim var diýjek diye. Ne bu kabinetin içinde gel bäri duvara ýapylan ne aýdýan zat sen özüň eýetçiligiň ýok. Ne bu halka garşy deme kanun halka karşı işleýär. Muny ýurtdaşlaryma bilmesi gerek. Bizim kanunumuz var, konstitusiýamız var. Olar ýazat diýmelden hiç oňa arkaýyn bolmaň. Konstitusiýada dik durup özüňiz nemäňizi soramaly hakyňyzy. Sen anyňyza beýdiýse, sen erti elinden alyp ogluňy turma atsa, sen gepler bilen emma zatyň sen hiç zatyň ýok. Din bärsi kiçik zadaýdan sen bir näme 8 sor 10 sotuğun vermiş, o mellek senin gider. Mellek o satılyan jaýlara anan oturmana gerek yok. O jaýyn belki de şu yıkılacağını bilip de satıp başyk bolup näme diýerler. Onu jaý satjak diýerler. Belki o da yıkılmalıdır. Sen öz zadyň yok, öz zadyň yok. Sen özüň özüň gider. Sen İslam wagtyna zorlap diýerler, İslam wagtyna türme atyp bilýärler. Hiç elneme yok, halka karşı işleýändir. Yüreğim ağrıp gitti. Şunu demetcek bolsam ýaman ýerde uruşy bar. O Nevşet men biz yankı aýşma, yankı yerime getirecek bolatyryn. Bizim halkımız topraksız, toprak yer eýetçiliginden, düşüncesinden, şol yapıdan uzak olan üçün yankı aşağılıkları edoturlarda diýmeýärler şo samsyklar. Bu birinin gelinidir, birinin enesidir bu. Ben bunun mertebesine de oturtmam. Bir yavda biri şunu kızım oldu deyip ulaltırıp baktı, durmuş yoluna uğrattı. Ben bunun maşgalasının, enetanın hizmatını, yani yıllardır boyu arzunu çıkaramam ben bu edetan hareketim bilen diyen düşünceler olmayar. Yersiz kaldı. Yerimiz paylanılıp verilen olsa yankı 91'de 92'de sabahlarına edecek olan şey. Bugün bunun yalı mertebesiz erkekleri görmezdiniz ya birinin işine edip tamam abi de yankı ılga biren oğlanları görmezdiniz ya 20 sanısı bir çayın içinde yatıp durup göremezdi erkeklerimiz. Toprağımız bolan olsa bizim. Topraksız yetiştirilen ulalan halk bize şu onun için zenanlıyım ezedi çıkarıp satılamıyor. İslendik birisine doğrulaman beredrondur. Bu Şotay'dan gel oturan bu meselesini ben şeyle görüyorum. Seyredim bir adamın pulunu almak. Önemli. Aşağılık. Bir durum Bahar Hanım seyredim bölmen karşı. Bir adamın elinden pulunu alıp kalmak aşağılık mesela düşünceli adam için. Yani düşüncesiz adamlar için ben pulunu alıp kaldım deyip özüne mertebe bilmeyen. Haysi bizlerin cemiyette ginyayran. Pulunu elinden almaklık ginyayran. Bu hem eýetçiliğimiz bolmayan için, ya karşınıza bu 12. madde işlemeyen için. Buyurun Bahar Hanım. Madden hiç haýsama hemmetem halka garşy işleýär. 12. maddeden men Awganistanda Marçakly bizim Tahtawazar'ın demesinde olarda Marçak bir tarafın Tahtawazar bolýan kadýanda. Şonda bir oğlum bilen Awganistan türkmenleri bilen gepleşen. Bizim diýdi o pulun mı diýdi? Awganistandan yer al diýdi. Sen näme hökümetin işi ýok diýdi. Sen onu satyn aldyň näme diýdi? O sen yeriň diýdi. Sen çağalaryň ullanýar onu diýdi. Sen ölenden soň diýdi çağalaryň dowam edýär onu diýip şey diýdi. Sen ýeriňden alýan näme ýok diýdi bizde diýdi. Pulun mı satyn al diýdi. Ýöne bizde şon ýazat ýok diýdim bizde. Hemme zat döwletiňki. Hep şey diýdim da, melle galýan şoňa da sen jaý sal diýdim, jaý salyp arkaýyna oturma diýen zat ýok diýdim. Bir gün ýykjak diýdi, ýykylýar diýdim. Sana ýene bir boş ýerden beri ýene oraş gedi berýän diýdim. 10 ýylda o jaý salan bolsaň ýene 10 ýylda da o jaý salýan diýdim.
Şol ýaly bolýar diýdim. Sen jaýyň ýykyp durun gelmesen sana jaý bereň diýen zat ýok diýdim. Kim gördü siz nähep ýaşaýaňyz diýdim. Ya Awganistan diýerler-de bir zat bolsa ay bilimsiz Awganistan, ay jahil Awganistan şey diýerler-de. Bilimde de Awganistan biz kim bilýärmiň? Bizim Türkmenistan hazır nämemeýiz dedi. Demirgazy Koreýa meňdi. Demirgazy Koreýa 1, Demirgazy Türkmenistan Türkmenistan 2, nomer 2. Ene şo boldy. Orsa Ay. ýantaşlara şonaka bolady Bahar hanım. Näme? Dowam edin ýa-da abzasyna. Şu taýda näme döwlet eýçiligiň ähli görnüşleriniň deň goragyny kepillendirýär we olaryň ösmegi üçin deň şertleri döredýär dedi. Ana sizin ýa-da gaýdyp geçen ýeriňiz ene şu taýy mene. Hani ýok döwlet eýçiligi ýa gorany ýok. Gaýtam özal otyp dogry mysallary ýerlikler edip geçdiňiz Bahar hanım. Hakyky. Son dowam edin. Yani kanunda gadagan edilen usul bilen edinilen eýçilikden başka eýçiligiň muzdusuz alınmagyna ýol berilmeýär. Ene indi gelen Türkmenistanyň ýa-ni arka dagly bolup gelenlerdir bilmeden. Men dowam edeyim Bahar hanım. Gadagan edilen kanunda gadagan edilen usul bilen edinilen eýçilikden başga eýçiligiň muzduny almagyna ýol berilmeýärmiş. Dowam etme. Muzdusuz hava. Muzdusuz almagyna ýol berilmeýär. Hava muzdusuz hakky onu düşündim. Meniň aýtjak oturan ýerim kanunda gadagan edilen usullar bilen Türkmenistanda hemme kim elinden yerinidir bilmedim ýene nämesini elinden alyp ýörler. Türkmenistanda. Ýa-o. Özüniň getirip stanok diýdimi, ýene bir zat diýdimi, bartyda bir ara ýarym bu halkyň arasynda Xitaýa gidip geletanlary ýene bir ýerden bir şonuň ýaly bir gurallar, bir zatlar getirip bir öýünde kiçijik bolsa bir önümçilik eden olup güýmeli beren hojalyklar bardy. Köpüsi şonuň ýaly elinden alındy köp zatlary. O ulu zatlar bar elbetde. Elinden alınan. Fermasy diýdi, ýene bir zaty diýdi. Köp adamlaryň elinden alındy. Şolary diýýänki elinden aldy da hazır rejimkiler gepin kıskasy. Şular jenaýat eken diýjek bolup tutman ýerim. O jenaýat hakykatdan ýöne halka garşy jenaýatda. Sen şu zatlaryň sende bar bolan üçin sen jenaýata çekilýän. Yani bahan etmele zatyňa elinden almak üçin. Da kanun näme da? Kanun şu gezip görüşlerine meňdi. Bolup görüşler Türkmenistan çökürdüler. Buların kanuny işletmedi halka garşy işleýär. Muny ikide bir aýdyp düşündirip durmaly halka. Kanun halka garşy işleýär. Gepin kıskasy şu punktda şu taýy bar Bahar hanım. Hani halkyň elinden näme alynan bolsa häzirki rejim yapjalar alyp ýörler halkyň eline. Şolar halka gaýtarylyp beriljekdir. Halkymyz sizden şu eliňizden aldyran zatlaryňyzy unutmaň. Ýazyp goýuň spisigen diýjek bolýanda bir ýere spis edin. İzin alıp beriljekdir diýä. Kaçan berjek ga? Yok, olar bermez. Bahar hanım Türkmenistanda diýjek bolup oturan ýerim. Yer halka gaýdyp berilmeli. O bella goýun, sökü almaly bularyň mara. Diýşene çelli sökmeli. O halkymyz bella goý bermeli. Adam kanun bilen geplen, hiç şeýle gorkmaň. Kanunda şu zat bar-da, näme üçin ýok diýmeli-de. Näme diýiňiz, siz kanun bilen işlemeýäňizmi? O kaýada kanuny bilmedik bolsaň men öwredeýin sana, gel berdi. Kanun şeýle ýazdyryp almaly. Näme haýsy kserokopia bar? Ne şolar ýaly edip ýazdyrmaly, ne şolar ýaly edip kitap ýaly edip berýärler. Men ters tarapyny tutup oturýarym näme.
Şunu kserkopiyada 10 dakika 10 minutun içinde sana tayarlap çık veriyor. Her yerde geden vaktin kitabı sunkanda olsun. Alyanı, şonu alyere giden vaktin yine bazıları kartoşka soğan almaya gidene dalıp gidivermedi. Şonu alyere varanna ne? Yine şu yerde şunun içinde haysım artıdı. Şu da sen şu yerde oturan zaten bardıydı. Gözünün içine seredip geple. Evet, tap seni oğudan defadal haysi yere Abdüşşükür'e hemmesine aylava senin mozulu. Sen hakkını bir gece talep etmeye korktum. Ertibalar var, iki gece demedi. Büyürgün geliyor sen yüzüne depik geçki diye. Ya. Aslında Son emrinize cemleyelim Bahar Hanım. Sağ olun. Dine kanunda göz önünde tutulan halat. Yok Bahar Hanım, onca geç oturmayalım. Vakt bir saate yetip vardı. Uzun etmeyelim ildeşlerimiz. Yadamasın. Önkü gepleşimize uzun oluptu. İşte dine kanunda göz önünde tutulan halatlarda eğiçiliğin muzdunu tölep mecburi alınmağına yol verildi. Yani bu tayda kanundan yok da Türkmenistan'da yani kanuna dayanıldıysa o. Şu an yalı şimdi ildeşlerimiz düşünendiriniz özünüz. endişe neme, endişe şu sudatlar biz okap yalnız sen okap otuyorsun hem yorumluyorsun da şimdi şu kanunlar halka karşı işlep dur. Şimdi şunu siz halka karşı işleyen şu devlet işgərləri diyeli in başından prezidentine çeli ne cevap verecek kal. Ne mi cevap verecek kalır? Bu hesap soruluyor. Bu dine kağızın üstünde yazdık geçtik sonra da ayla fırlak koyverdik diyen zat yok. Sen şu kanunu önüne koyacaksınız. Şu sizin yazan kanununuz. Ha şunu neyle işlettiniz? Birim Türkmenistan'ın yağdayını var. Halkın yağdayını var. Geldi şu yerde kimsesizlerdeki mazarlıkta yatanları var. Rusya'da uğuşa gidenleri var. Her yerden Türkmenistan için yağdayın belli. Şu zatlar bu kanunun haysi yerine varmana bir görköz değilseler ne mi cevap verecek? Bunlar Rusya'dan geçmeli. Bir gezegem geçirip koymalı değil. Bunları ayla geçirmeli. Bir yerine yine de bir yanlışlık olum olamasın. Bunlar var ya hakiki şeytan. Hemen diyeceklerim şundan ibaret. Aytacaklarım var mı? Neme koşuyorsun var mı? O Bahar Hanım cemleyelim. Vatandaşlar kanuni, konstitusiyonu okumanız gerek, bilmeniz gerek. Hükmen öğrenin, elinize yine bir gezek görkeze nasıllar yalagatıp çıkartıp alın. Telefonda Google'a giriyen, Google'da şöyle Türkmenistan'ın konstitusiyonu sana çıkarıp veriyor. Şu kserkopiyadaki oğluncağım eline veriyor, şunu bana çıkarıp verdiğinde şunları alıp kitapçı edip veriyor. Oturun, okan, kıynım dersi. Her gün bir çiçeğini, her gün bir madden yat tutsanız hem de yanınızda olsun. Şey ben kanun bilen gepleşim. Yani demeğim devlet işvermen diyenlerden sizlerden bir cevap sorulacaktırlar. Kanun nehil edip, rezil edip, sözyen ekeniniz, haysi tarafa sözlük görecek size. Yani bize de bir söz görkezin. Şunun bilen biz şu gepleşimizi cemleyen, indiki gepleşimizde çeli hoş sağ olun. Sağamanca gezin. Buyur. Benim ildeşlerimizle sağlaşıp ben bir koşacağım var. Hazır siz Goğuz'a aday edip geçtiniz şu yani kopya edip öğrenin zat deyip. Köp ildeşlerimiz diye de emin düşünmeyen zat diyecek olurlar. Diğerler hem elbette. Ne özümden misal alsam benim hala 5-6 yıl bunların o şiddetlere başladım. Biraz olsa hem düşünmeye başladım. Hani bir insan tehlikeli diyecek oldum illeşler. Sonra şidetleri kan öğrenenimiz beyne biraz zor öğrenimiz doğru geledi. Nemeden yetimçilik edip başka bir yurtta kulçuluk edip öğrenimizden, ayrıçılıkta yaşayıp öğrenimizden. Gelin hemmemiz olup kanunu, hukuku talep edelim.
O mertebemiz hem dikeler, ayrıcalıkta yaşamayımız hem kesilir. O birine bir avroyla gidip göremeyi hem kalmaz. Ya ayağımız kıydımızdır. Daşarıklarda kim kimlere yetim bolup yor. Çağlarımız ağlap yor. Ene haçan gelesen. Şu zatlar kesilecektir. Şu konstitusiyonu öğrensek, talep etsek izinler. Sağ Sağ olun ben Cemile olsun Bey, sağ Demet olun, Bey'in görüşürüz. öz nemäňi öz çağlarına o ýerde biriniň kapysyna aýalda gonundur, daýdasynыңdır, ýa daýsynyňdır kapysynda entäp eginde gysyp senen bärde biriniň çağasyna näme diýip bir tanem diýip gezmeýäň-de öz çağalaryň gujagynda ululsun. Konstitusiýany hökmän öwreniň, talap ediň, hakyňyz hiç ýyly çekinmäň, hiç ýyly. O hökümet diýen zat bar, nemmeden gelenak. Bir ýerden aýratyn, bir göwer çykanak, oň tohumy aýratyn däl. Olar biziň ýaly adam iki aýagy, iki eli bar. Ýöne birazjyk halkyň hakyny imäle agzy tagan taban. Näme diýerler? Maza aldy agzymyz ýene bamy gyýsyňyz diýer, ana şolar ýaly biziň ogurlukdan maza aldy agzymyz ýene berdi. Şo wagtda konstitusiýa bilen magnaýyny bir ýarmaly. Şoň üçin hökmän konstitusiýany öwrenin. Bunu var her kim telefondan çıkarıp, Google'dan çıkarıp her kim etmek gerek. Biri çıkarsa, men çıkarsam, men könürgönçden misaly. Men çıkarsam, bütün könürgönçe şunu kopyalayıp berip bolýar. Bir-biriňize kömek edin, çıkarıp berin. Hökmän okan, hiç haçan gorkmaň, gözüne baka gepden. Hoş sağ olun, sağamanca giýjeňiz rahat bolsun. Giýjek epdeçik edip oturundan giýjeňiz rahat bolsun diýdim da. Şoň üçin hoş sağ olun.